Türkmenistanda pasport maglumatlarynyň köpçüliklerinin hataba alınmagy we ilatyň surata düşürilmegi dowam edýär. Ondan başga da döwlet edaralaryna ýüz tutulanda ilatdan talap edilen dürli resmi namalaryň sany köpelýär. Şu çaka üçin ýurdun ilaty dürli derurluklar şol sanda ýurdun içinde hereket etmek, azyk satyn almak we bankomatlardan pul çekmek üçin ençeme resmi nama almagy mejbur bolupdy. Ilatdan talap edilen spravkalaryň sanyny ýetigiderli köpeltmek boýunça esasan vilayatlerde köp duş gelen tejribe indi Aşgabat şäherine hem barıp ýetdi. Bu arada Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary gürrüň berýärler. Habarçymyzyň sözlerine görä paýtagtyň döwlet edaralaryna dürli sebeplere görä ýüz tutýan ilatdan talap edilen resmi namalaryň sany ýene epesli artypdyr. Mundan başga da şuňlar paýtagtdaky adresleriň ýazylyşyna degişli talaplar duýdanzy üýtgäp başlapdyr. Jemaat edaralarynyň ehlisi birden spravka talap edip başladylar. Bu adaty ýaşaýan ýerinden alynýan dokumentlere berginiň ýokdugy barada resmi nama we beýleklere degişli indi ýene bir başga talap tapdylar bilişiňiz ýaly parahat kiçi etraplary diňe bir san alman eýtem olarda bölekleýin goşmaça sany hem bar ýagny diňe parahat 3 del parahat 3-1 we parahat 3-2 hem bar. Bu parahat birlere de degişli şeýlelik bilen ähli resmi namalarda bu goşmaça sanlary aýyrmak talap edilip başlandy. Bu iş bolsa dowdakyň ähli gatlaklarynyň geçmek ýaly bir topar azap çekmegi gözüňde tutýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 9-njy oktýabrda etdi. Onuň sözlerine görä talap edilen täze resmi namalary almak köp sanly edara ýüz tutmagy we epesli madda çykdyjylary öz için alýar. Munyň üçin etrap häkimligine hataba alyş edarasyna GBTI pasport bölümine we arxitektora ýüz tutmaly. Elbetde ýazgydaky her üýtgeşiklik üçin pul tölemeli. Bu ören bir wagt geçirilen kampanya adamlaryň diňe küçüjük ýazgyny üýtgetmek üçin ençime ýere gatnamagyna we adamlaryň bir ýerde üýüşmegine hem dyknyşyklara sebäp bolýar. Bu bolsa aradan aýrylmadyk epidemiýa döwründe bolup geçýär. Türkmenistanyň häkimetleri ýokgonçly ketelçiligiň ýaýramagyna we ölüm hadisalarynyň köpelmegine garamazdan ýurtda koronawirusyň bardygyny henizem ykrar etmeýärler. Emma ilatdan ähli ýerlerde maska giýmegi talap edýärler we bazarlary hususy kärhanalary ýapyp ilaty girdeji çeşmelerinden ketýärler. Şol bir wagtda döwlet edaralaryna hem banklarda adamlaryň mejbury köplük bolup üýüşmegini görmezlige salýarlar. Ýurdun ähli künjüklerinde bankomatlaryň öňünde onlarça käte ýüzlerçe adam bank kartlaryna geçirilen aýlyklaryny, pensiýalaryny ýa-da kömek pullaryny almak umydy bilen birnäçe sagatlap nowata durýarlar. Goşmaça resmi namalaryň talap edilmeginiň we adresleriň üýtgedilmeginiň sebäpleri belli däl. Häkimetler munyň sebäbini ilada düşündirmeýärler. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä köpler bu täze bürokratik talap döwlet edaralary üçin goşmaça girdeji çeşmesini döredýär diýip hataplaýarlar. Bu kampaniýanyň ýeki bir maksadynyň ilatdan ýene goşmaça pul ýygnamakdygyna hemmeler düşünýär. Başga ilajy bolmadyk adamlar goşmaça resmi namalary ýygnamak üçin köp zähmet çekýärler. Ýeri gelende aýtsak, bu talap prezidentiň goşmaça resmi namalary talap etmegi hem döwlet edaralarynyň owuny uşak sora bilen raýatlara agyr ýük bermegi gadagan eden ýakynky görkezmelerine düýünden ters gelýär. Resmiler agyr pul ýetmezçiligini raýatlaryň egine atýarlar. Adamlara diňe zeýrenmek galýar barýan ýerleriniň hemmesinde nowatlar bar. Emma köpler resmi nama almak pikirinden hem ýüz öwrýärler sebäbi ähli tölegler üçin olarda ýeterlik pul ýok diýip habarçymyz aýdýar. Onuň belleşi ýaly paýtagtyň parahat kiçi etraplarynda goşmaça sanlaryň ýazylmagynyň üýtgedilmegine degişli täze düzgün bilen baglylykda pasportdaky ýazgylara näme boljakdygy hem entek belli däl. Muny hiç kim düşündirmeýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň vilayatlarynda ilatyň pasport maglumatlaryny köpçülikliň hataba almak işe amal aşyrylýar. Vilayatlaryň ýaşaýjylary gezek-gezegine surata düşmek we şahsy maglumatlaryny ýazdyrmak üçin pasport bölümlerine köpçülikliň ýüz tutýarlar. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä paýtagtda entek beli tertip girdilmändir. Ol ýakynda paýtagtda adynan 2 ýedek polisiýanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň we häkimlikleriň işgärleriniň öýme-öý aýlanyp ýaşaýanlary hem ýazga duranlary öz sanawlary bilen deňeşdirip belläp gidenligini aýtdy. Mundan öňe Azatlyň Libap we Mary vilayatlaryndaky habarçylary region ýaşaýjylaryna öz dokumentleri bilen ýaşaýan ýerleriň administrasiýalaryna baryp surata düşmegiň tapşyrylandygyny habar berdiler. Her kimiň hut özü baryp surata düşmegiň talap edilenligi sebäpli pasport ofislerinde garyndaşlary tarapyndan göterilip getirilen garrylary we tyrka adamlary hem görmek mümkin. Häkimetler ilatyň hataba alynmagynyň sebäplerini hem düşündirmedi.
Şol bir wagtyň özünde de paýtagtdaky habarçylarymyzyň biri ilady köpçülikleýin surata düşürmegiň ýurtda işe girdilýän elektron ýygyrlaýyş ulgamynyň ornaşdyrylmagy bilen baglydygyny habar berdi. Bu akylly şäher diýilýän global ýygyrlaýyş ulgamy suratlar adamyň ýüzüni awtomatik görnüşde tanalmagy üçin ulgama girdilýär. Bu Hytaýyň tejribesine esaslanýar. Emma Aşgabatda henidem ýaşaýjylaryň suratlary ýygnalmaýar. Suratlaryň bir bölegi we barmak izleri eýem adamlar pasport edinende hata alınıpdy. Aşgabatda pasport diýip bolanlaryň sany has köpşüniň üçin barmak izleri we surata düşürmek paýtagtda beýle möhüm däl. İçeri işler ministrliginiň we migrasiýa gullugynyň maglumatlarynyň umumy baza girdilen bolmagy hem mümkin. Emma ýurdun gyrak ýerlerinde sanly ulgam arkaly hata alınan az diýip habarçymyz 9 oktýabrda aýtdy. Adatlyk radio teýlatyň şahsy maglumatlarynyň belligi alınmagy, döwlet edaralarynyň talap edýän resmi namalarynyň sanynyň köpelmegi we paýtagtdaky adresleriň ýazylşynyň üýtgedilmegi barada Aşgabatyň häkimliginden resmi maglumat alyp bilmedi.